Eee, Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm kadırlı studiyan dinleyiciler. Öňüňize hormat bilen bizi häzir gijram bolsa bizi häzir 21 saat 31 minut akşamlyk Kanadan Toronto şäheri. Men şu taýda bir zat diýjek bolýan-a, biz o taýda bu taýda her birimiz bir zat aýtýasa, ýöne bir netije gelip bilemiz. Oň sebäbini düşünürip aýdyp berenmi? Her kim öz dinastiýasyny gurjak bolýar. Şamy? Dawai oňaly hereket etmeliň. Oň sebäbini men düşünürip bereyim. Ine dinastiýa, Niýazowyň dinastiýasy, häzirem Berdimuhammedowyň dinastiýasy. Biz näme görýäs? Absolutne hiç zat. Onsoň biz indi bir özümiz dinastiýa gurjak bolmalyň. Oň sebäbini men häzir düşünürip aýdyp bereyim. Her bir gelen adam Türkmenistana men diýip göğsüne kakıp ýörse, kim bolar aýol? Oturan musur bolar. Şamy? Sebäbi näme üçin diýende, dünýä maçtabyndaky gurulýan zatlary bir başgaça da işläp ýören adamlar bar. Biz şo zatlary bilemiz. Men bu zatlary näme üçin aýdýan sebäbi bar, men ýanky strategiski zatlary bilemseň aýdýan. Toýuz. Ine men bir adam ýadyma düşýärdi, Agalif diýip. Agalifmi näme? Agalifmi? Nimede o Bekirovdy gulluk etýärdi. Podpolkovnikdimi, soň general, kim bilýär o? Men onu izarlap duramok. Men diýjek bolýan zadym, men aýdýanym ýanky 97-98-nji ýylyň gurrumy. Men sebäbi imенно men Aşgabatda boldum da. Baral etdik görün barmadylar köpüsi. Gorkdular. Biz bardyk ara o bize hiç adam degmedi. Biziň bir aňyrda bir gollugymyz ýa birine bir ýallakçylyk edemiz bar o şotaýda. Ýöne biziň adamlarymyz asobuny opozisiýada özüne opozisiýa diýenden köpüsi özlerini gorkuşyp oturýarlar. Gorkmakdan peýda ýok. Adamyň ajaly gelen bolsa, şu gün gelen bolsa, şu gün sen gitýän. Şamy? Ajalyň gelmedik bolsa mümkin sen 130, 140 ýyl, 150 ýyl ýaşarsyň. Allah kuwat bersin şoňa adamlar. Ýöne gorkup ýaşamak hiç wagt gerekler. Men şoňa düşünýär. İşten döwrümde de men şo zatlary näme etýärdim, sebäbi näme üçin? Eýlek-beýlek gilýär iş boýunça da. Sen otadan diri geljekmi, ölü geljekmi, onu bilýän adam ýok. Absolutna. Sen daşy öz pikiriňde ýok. Näme bolup geçşegini kelläňde ýok şo zat. Bolala iň esasy men ýüregimdäki häzirki gepleşip aýtmak bilen size ýetirjek zadym, janymyz sag bolsun, gözümiz gowy bolup, Türkmenistan hökümetimizde, ýurdumyzda, watanymyzda biz watanymyzy söýýäs, watan raýatlarymyzyň hemmesini bile söýýäs. Sebäbi näme üçin? Biziň raýatlarymyz bolmasa biz kim? Bilen bir musur adam bolarys. Şo sebäpden men aýtjak bolýan zadym, şu janymyz sag bolup, gözümiz gowy bolup, geljekki dünýelerde bir öňe bolan ädimleri ätmek, şol ädimleri onsoň nähili etmeli? Adam bolup etmeli. Toýuz bilen maslahatlaşyp zat ol ýeken tanapy çüýrükdir diýe Türkmenistanyň. Ol käbirlenme şeýdip bir men gillawa çekden Murat Gurban. Bunu atkryt ol ýekesräp ýanky ýekesräpden ol men diýip öňe çykjak boldy. Murat Gurban. Ýadyňa düşýär men sen bilen gurulşýardym. Men sen garşyň geldimmi?
Sen ýöne töwereňi maşennikleri ýygnadyň. Şondan soň men sana garşy boldum. Şoňa düşün, Murat Gurban. Hiç wagt bara bäriň seret ýatan öküze im ýok. Siz ýöne mut ýerden bir baý boljak boldum. Men oňa düşünip oturdum. Men pikir etýän dinleýijilerem şu men aýdýan sözüme düşünýän kady. Onun üçin oňa hereket etmeliler. Şöyle, biz hakykatdan mene özüm opozisyoner değil. Siz özüňizi opozisyoner hökümine bolkoýaňyz. Bir özüňizem ýaňy ýakynyna çykdyňyz. Ýaňy ýakynyna çykdyňyz bir küçülükde. Ha nirde boldun sen Türkmenistan'da ýaşap oturýan? Nirde boldun 98-nji ýylda biz bardyk Abdukulif bilen ayal Nina bilen. Nirde bolduňyz şo wagt, ha? Näme üçin bizi hormatlap şeýdip garşy alyp bilmediňiz? Oňa üçin mara bir maýmyn ýaly ondan oňa böküp hereket etjek bolma. Bagyşlaň meni Murat Gurbanow. Men hakykat aýtýan. Şo sebäpden men häzirki kupledimi aýtýan. Ol sen özüň aýtdyň bir zady ak köýnek giýin. Ak köýnek bilen çykyş ediň. Bolýa? Ak köýnek bilen giýip çykyş edeli. Onu senem ýanky berdim Muhammedowyň ak mıramyrdan jaýlary düzeltdim diýip emme zady ak maşyn mindirmek isleýärmi? Sen haýsy ýollan barýan? Şolaň ýoluny bilenmi ýa başga ýol bilen? Men ondan bir topokly jemledim. Ak giýmekden ne peýda? Ýüregiň gara bolsa. Deveteden ne peýda? Lider bir garga bolsa. Gatworma, men edebi diline men ýazyp bilemok da, ýöne göni ýazýan. O sebäpden Murat Gurban. Prosta bara sen aýkydo bilen zanimasiýa edýän bolsaň, men sana bir ullakan bir haýyşym bar da. Sen rukopasny boý diýip bir zady bilýärmi? Sen şol adamlar bilen söwüşip gördüňmi? Sen öz aýkydoň bilen. Mene maslahat beremok. Galany özüň ber. Ana janyňyz sag bolsun, diňläňiz üçin köp sag bolun. Prosta men diýjek bolýan zadym, Murat. Başta положительный ocenka da sana. Ýöne şol esasanam maňa bir şu zatlary diýdirýän zadyň bir zady birinji geçen ýylyň 1-nji awgustyny Pasostan öňünden gaçyp gitmegiň sen. Oglanlara köşkürýän ýaş oglan gyzlary. Özüňem gaçyp gitýän o elinde Fransiýanyň pasporty otýar. Sana hiç adam hiç zat edip bilen o. Kelläň işleýärmi ýokmy? Ya oglanlary samsyk hökümine görýärmi? Sen ýanymyza çykyp otyrlar ha. Tanan haňlar çykýar. Bolýa men wara bu ýanky gepleşigim bilen men adam maskara etjek bolamok, ýöne men hakykatda aýtýan. Men sebebi bu zatlary göz ýetirmesem men şu zatlary aýtmaýardym. Men şeýdip düşünýär. Janyňyz sag bolsun, görjegiňiz bolsun, öýüňizde toý bolsun. Dost sewerlary ýanky dost sewer ýarlary köpeldölüň. Düşmanlığımız bizim kaptalımızdan azarak olsun. Wara adamın içki nemesini men birda da edip bereyim. Elementarny da edip bereyim. Stop siz düşünür ýaly. Stop adamı wara aýtmajak zadyny şonu vunuzda edip aýttyryp bolýar. Men şonu bilýän.
Sen men şu yolunu bilýän nähili aýtdyryp bolýar. Ine häzir şonuň köpüsi maňa aýdyp oturdylar. Sen o zatlary var, iri men hökman men siz bilen paýlaşan dinleýijiler. Men diýjek bolýan zatym, durmuşda var dinle. O da bilen yalan sözleme, hakikat iş et. Edýän işiňe sen subut ber. Sen o yana gowru söz bilen bla bla gynken ol bagyşlarsyň men söýäýdim da. Onu var hiç wagt gutorup bolmaýar. Şol sebäpden gadyrly illeşler, gadyrly watandaşlar, men size ýüzlenjek bolýan. Ine häzir bir Kerim İsmailov diýip bir ýaş oglunumuz neme çykyş edip ber. Ana politikasy gaty dogry politika şol. Toýuz. Ol hakykatdan bir zady isleýär o. Oglum bir zady isleýär. Ýöne şonu gollamak gerek. Şoňa düşünür. Öyle mi? Janyma sag bolsun, dinleýän üçin köp sag bolun.